Türkmenistanda howanyň temperaturasy nola golaýlar, käbir sebetlerde gecelerine aýaz bolýar. Soğuk howanyň başlanmagy bilen gazdan zäherlenmek ýagdaýlary ýygy-ýygydan ýüze çykýar. Merkezleşdirilen gaz üçinçilik ulgamynda näsazlyklar döreýär. Üstesine köp adam ýyladyş ulgamynyň näsazlygy ýa-da ýoklugy sebäpli öýlerini ýylatmak üçin elektrik ýa-da gaz enjamlaryny ulanýarlar. Adatlyň habarçylarynyň maglumatlaryna görä soň günlerde ýangyn we gazdan zäherlenmek ýaly betbaççylyklar Libap vilayetinde ýygy-ýygydan ýüze çykypdyr. Darganata, Dänew, Kerki, Farab, Sayat etraplarynda soňky döwürde adından 3 ýangyn hem birnäçe gaz zäherlenmesi bolupdyr. Bir hadisede 2 adam gazdan zäherlenip ölüpdir. Adatlyk çeşmeleriniň howpsuzlygyny biçin etmek maksady bilen şäherçanyň adyny aýtmakdan saklanýar. Adatlyň habarçysynyň sözlerine görä ýangynyň esasy sebäbi gaz üçinçiliginiň kesilmegi bilen bagly bolupdyr. Öýlere barýan gaz üçinçiligi birden togtadylýar, soň birden başlanýar. Mundan başga da soğuk howanyň başlanmagy bilen ýüze çykýan ýyladyş ulgamyndaky näsazlyklar köp adamy öýlerini ýylatmak üçin elektrik enjamlaryny we gaz peçlerini ulanmaga mejbur edilýär. Köp adamlar gaz peçlerini has köp ulanýarlar. Sebäbi iýdigderli elektrik togunyň kesilmegi sebäpli elektrik gyzdyrjylar köplenç peýdasyz bolýar. Azatlyň habarçysynyň sözlerine görä, güz-gyş mövsüminde energiýany talap edýän elektrik gyzdyrjylaryň köp ulanylmagy sebäpli elektrik liniýalaryna agram düşýär. Olar sandan çykýar we ýangynlar döreýär. Dänewde elektrik simlerine düşen aşa köp agram şäher merkezindäki dukanlaryň birinde ýanganyň döremegine sebäp boldy. Habarçymyzyň sözlerine görä, şeýle ýagdaýlarda ýanganyň ýetiren ziýanyň özüni dukan eýleri çekerler. Ätýaşlandyryş şertnamalary texnogen ýa-da tebigi betbagçylyklary öz içine almaýar. Türkmenistanyň ýylaty en çymyl bäri elektrik, gaz, suw üçinçiligi we kanalizasiýa bilen baglanşykly kynçylyklary başdan geçirýärler. Aşgabatdaky habarçymyz Parahat etrapçylarynda kanalizasiýa we ýyladyş ulgamyndaky köp problemalaryň saklanýanlygyny habar berýär. Paýtagtyň ýaşaýyş çaýlaryndaky turbalar könelşip çüreýär. Olary täzelemek üçin döwletiň goýberýän serişdeleri ýeterlik däl. Merkezleşdirilen ýyladyş üçinçiligindäki ýaşaýyş çaýlarynda köp kwartiralarda diňe turbalar galyp batareýalar düýpden ýok. Düzgün bolşaýaly ýylyrak günlerde turbalar ýyly bolýar, soğuk bolanda turbalar buz ýaly bolýar ýa-da çala ýylaýar diýip Paragat etrapçysynyň ýaşaýjysy Adatlyga gurrun berdi. Onuň sözlerine görä, ol öz öýüne elektrik gyzdyrjy bilen ýyladýar. Adatlyň habarçylary geçen gyşda paýtagtda da öýleri gaz bilen ýylatmak, şol sanda jaý ýylatmak üçin aşhanada nahar bişirilýän ojakdaky gaz gözeneklerini ulanmak bilen baglanşykly betbagçylykly hadiselerin bolundygyny habar berdiler. Mundan başga da gaz ölçüjileriň köpçülikligiň gurulmagyndan soň gazyň sızmagy barada köp habarlar gelip gowuşupdy. Gaz hasaplaýjylaryň köpçülikligiň oturdylmagy, gaz elektrik we suw mugtçylygynyň ýatyrylmagyndan soň 2018-nji ýylyň noýabr aýynda başlanypdy. Sarp ediş hasaplaýjylarynyň gysgaly gurulmagy gazyň sızmagyna, partlamalara hem zäherlenmelere sebäp bolupdy. Ýurdun ýolbaşçylary ýeňillikleriň ýatyrylmagyny şonda raýatlaryň hal ýagdaýynyň gowlanmagy bilen düşündiripdi. Şondan bäri kommunal hyzmatlaryň bahasy birnäçesi ýokurlandy ýöne Adatlyň habarçylary munyň berilýän hyzmatlaryň hiline täsir etmänligini belleýärler. Türkmenistanyň ýaşaýjylary ýyllar boýy ýyladyş problemasy bilen ýüz-ýüz bolýarlar. Şäherdäki kwartiralaryň köpüsinde batareýalaryň ýoklugy sebäpli köp adamlar ýyladyş üçin split sistemalary ulanýarlar. Häkimetler bolsa olary söküp aýrýar. Soň günlerde Aşgabatyň Parahat etrapçylarynyň birinde ýaşaýjylar jaýlarynyň penjerelerine oturdulan split sistemalaryndan mahrum boldular. Jemaat gullyklarynyň eşärleri ýöriti ulaglar bilen baryp duýduruş bermeden gurallary söküp aýrdy. Ýurdun häkimetleri problemalaryň bardygyny boýun almaýarlar. Sebäpleri barada ýylata düşündürüş bermekden saklanýarlar.